Hadarjan selamun aleyküm. Wa aleykümselam bere. Oğmaya daylan. Qowy. Näde işler, toylar? Qowy. Aytı bolama. Ne oğlanlar bilen o jemlenşip bir täze proýekt döretdik. Wala gat qowy. Evet, enem çağıralıydık. Gün sorogdan başlaly. Şey daýry. Awa sorogymyza öne ters düşünmeler. Aha. Awa çyndan yürekden jogap bermeli. Diýeline kadar sana şu gün bir gelip Hadarjan ömrüňde 3 günüň aly diýip aýtdy. Şol 3 günde näme derdim? Şunuň aly diýip aýtdy. Hawa. O men kenda diýip durjakka ölüm gödüňe getirip hakykatyn jogap aýtsam. Ýakynlam bilen geçirirdim. 3 günüň ömrü. Hiç şunu. 3 günüň ýakynlam bilen geçirdim. Dowamly şu wagt şol 3 günnek geçecek zadyňa şu wagt edýärmi dowamly durmuşyňda? Anfatda ele edip bolanok. Näme päýtgelçilik döredýär? Yok päýtgelçiligim derdim. İş alady, ýöne köplenje edýän. Köp sağ bolýarlar. Şäht jogabyň bilen aslında da şu proýektimizin adyndan belli bolşýaly, hiçden giçýäşi. Şu durmuşdaky etjek bolýan zatlaryň, has wajyp zatlaryny şuna goýmak gerek gel. Şunu diýip garaşyl oturmalarla. Şoň üçin hem esasy proýektimizin maksadam seň pikiriň bilen lidik. O tamaşaçylarymyza ýetirellidik. Bugünkü himayetkarymyz Humble Tensiň adyndan, Brand Visa Collection'yň adyndan o çaqyrymyz kabul edip gelen üçin köp sag bolsun aýdýar. Hem soňundan hem Ýakynlaň bilen geçirmeler wagt. Qowy ýakynlaň bilen. nada ýakynlaň bilen bileje Humble Tensiň adyndan sowgat bol. Ýakynlaň bilen bileje de Humble Tensiň baram stendik wagt tenis bilen animasiýa edip bilýär. Sağ ol Erjan ta. Şeýle çağıran. Minnetdar sağ ol. Toylarda görşeldik. Esasat ýakynlaň bilen geçirmek şoň üçin diýdim. Hawa. Hakykatdan hem seňem tomaşaçylaryňa alaşarym kadýan. Ýakynlaň bilen wagt geçirmek gowat da. Hawa. Boldy. Haly köp sağ ol.